Gel Müslüman gardaşym. Salam ýollaýan size. Al Müslüman gardaşym. Öýke ýaraşmaz bize. Gel Müslüman gardaşym. Gel gardaş, bäri wakyp, şeytanyň için ýakyp, gezmegin gussa batyp. Gel Müslüman gardaşym. Şeytan aglar güleňde, bolgun ýagşy dilegde, mydam ýyle görelli, bol Müslüman gardaşym. Öýke bizden daş bolsun, Allah bizden hoş bolsun, hemme dost gardaş bolsun. Gel Müslüman gardaşym. Halygy salgyn ýada, gülgöwüniň bolsun sada, boş oturma gaýraty, gal Müslüman gardaşym. Ömrüň geçdi gaflatda, bessir Allahny ýatla, Kur'an, hadisi ýatlap, bil Müslüman gardaşym. Gyýda owrat ýaraşýar, ýigide gaýrat ýaraşýar, biz mydama garaşýas. Gel Müslüman gardaşym.